Türkiýede ýaşaýaň we dokumentiň ýokmy? Şuny aýdaýyn bu wideo seň üçin. Şu wagt konkretno skidka arzanladyş başlatdyk Watan Globalda. Daşary ýurda gitýäň täzelden wiza alyp Türkiýä gelýäň. We şu wagt sezonyň soňy, soňky pursatlar. Buny gaçyrsaň indiki ýyl bolarmy bu Bu pursat onuň bellisi ýok, garantisi ýok. Ýöne şu wagt konkretno arzanladyş we sezonyň soňy, üstelik Kadir Has uniwersitetiniň üsti bilen giden ýagdaýyňda giriş-çykyşa bu has peýdaly we amatly bolup biler. Şonuň üçin profilden jaň ediň. Türkmenistanda wiza almakda gynalýanlar, soň Türkiýede ýaşaýyş rugsatnamasy otkaz gelen.